Deşigi. Ey aman deşigi. Kaka bu işini gördü, näle görsün. Hacı şulardan. Ha, kletka. Kletkalar näçe goýmadyň? Eý zalym. Hany sen maňa diýýädiň-ä, götderen. Haram bolsun saňa diýýä. Boldumy? Heram bolsun saňa hemme zat. Çykyrdygym duşmanydym heram bolsun. Allah berdiğimde 8 gum gul diýer. Murat aga. Şular bäri salsana şular çykar da jigir. Şular çykaraýyn bäri. Çykar. Sen ne gün düşýär? Muňa sen bolup oturşyna dere gün düşýärmi? Oraz aga diýildi. Aý indi boldy. Çıra garşy diýip. Çıradan gaçýarlar. Eý şeýtýäň näde? Eý bolma. Şu kletkalar beräýdä maňa. Beräýdä oňa. Kletka kletka ýazyp bil. Eý zalym. Hany sen Näme üçin maňa beýle etdi? Sen götün bitirýä. Seret şuňa häzir düzülip gitýä öz özi. Aruzi glas dişleri. Mahribane döwletde ýakaldy pimazu agurtum zaryndy. Ejeň, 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 ejeň. Oturyp gaçjak ýaly bolup otyr. Şu menmi? Menmi diýip özüm ekrany. Sen meň oturyşym gör ejeňiň stoluň üstünde. Çommalyp otyryn syryk aşak ýaly. Oturjaňmy şular? Şony bersene bolsa. Sen näçe iýjekmi? Ýok bärik geçjek. Sen aruzi. Şuny oturjakmy? Sen aruzi klasdaşy. Eý bolýa goýsaň. Bege jelep zalym Emräni taşlama eke gahary geler zalym. Ruslanyma bir zatlar diýýä. Blok etsene de Ukyň gelýärmi diýýän şoňa. Blok etsene diýýä. He, ukyň gelýärmi diý şoňa. Ruslan ukyň gelýärmi diýýä. Sen ne diýibileňok men ejem poçtalon uçdada. Eşdendirem bolmaly meni. Eşdenseň ha bolmaz sen. Hany sen maňa diýýädiň-ä oýnaşym. Getir. Mesela näme üçin aýyrdyň ony? Aýyramok bu girenem başga. Getir diýip alyp bärik goýaly. Tapmady. Elimden aldy tapmady. Eý men seret o ştamda-da daže gyl bar o ejeň muňa. Näme işiň bar seň şo taýda muny? Ýani kardon bersene. Bizi glas deşi. Zarytdym marykki. Bege jelep diýe. Waý. Beresi gelýär oşumam bize. Men garalar edemok diýdim. Süýkenme. Süýkenme. Süýkenme maňa. E? Agyrtdym zaryňy. Dur dur dur. Evet, bu doğma. Zaýa. Cızanımızdan poz yalay bular herhalde. Cızanım. Jydanymyzy. Uyku Şuny ýeriň. He. Uykusu mu gala sen? Ene. Gördüň tapdym. Eh. Tapdany meniň bir zatlary. Ey bu nirde? Şuly ne? Tälik ştuk çilim mama şu wagt. Owe. Agyrtdym zaryňy. E ikiden düzüp gidip barýar bular. Agyrtdym zaryňy. Ýowaý. Jaý saklasyn. Alo korona. Ruslan jan etýär. Ay silke kendime Edemok dedim ama ettirjek. Ruslan bloga salýan häzir seni. He bu nerketden ulmuz zar. Aýtma hana süýkenme ama. Soň aýdan aýt. Jigim günlüğü de etdi. Günlük işleýän ünlüleri. E Ruslan alsana efire başa. Telefon. Sana ayrılın oğlum atıyorum başa. Ee? Ruslan ýowa. Laýma diýdi, ben. Emre o tut atıyor Beni berler gidip bayağı edin yaptık Uy. Tam aşyna jaň. Prosta dedim normal almadyk zadyň WhatsApp'tan ne yap? Ruslan almam daway da. Edip oturma. Gündiz iş, biz diňe gündiz işleýäs. Ijin skin. Agyrtdym zaryňy. Idrisa tapypsyňyz ya indi şundan başga işimiz ýok babaş. E babanya galaw. Nahaly bolupsyň. Ama bize galmaya. Gelmeye gelmeye hapaza etjek bolýar. Şu şuňkumaý? Mın hyl kagaları bar. Şöyle Seni mi? kankası tutsa Şöyle hılar mi etti. diyor? Şu şöyle ne? Eý basýan şulam şörnüňki. Şu Şu zaýaňky şulam. Eý bizi burnuma. Bile çalajo. Ekamen şu kadar diyecektim. Bu mesele- Onun yine geldi. Cristiano Ronaldo diýip. Näme diýip? Ben de. Gowmy ýagdaýlaryňyz İyi ya bakıştım oňat oğlum, Hudaýa benden şükür. Bu kadar diye ettim. Baba salam aýtýan maňa-da. Aleyküm assalam. Wa aleýkum assalam. Ve aleyküm esselam. Stili wili ve aleyküm assalam. Moskovskim baradaçam. Ve aleyküm selam. Всем Türkmenskim baradaçam. Ara aysa. Sıçdyň sen aýja. Yok ay. Entek şuna kaz kaz. Şalom sem Moskovskim baradaçam ya. Evrika. Zırtık yatan okman. Vay. Zırtık. Evrika Maradona depen ýaly şunu. Men pele de penaleden lan. Maradona öyle diyor. Pele kadar Emre diye hıdışık diye sana basok. Duvar durma. Ertele Demre. Gün oturdu. E gelin o var oğlum. Vay. Euro yemek. E ana? Dur ne gi mehwani leşer gije dag. İçin günü yüzüne yapışarım da ikisine de ayda günü. Ama başa Dur dur. men desin o al al çok derli men. Güldürüm diydirim diydirim güldürüm güldürüm. Dolap Ne derdi ya yüz versen. Ey bilen ne hile Arana khobar. Sana mesela yüze yapışman uğraşacak gece sikip. Bala boğulu. Ne Gown Ýatyryn Trowic näme ýatdy? Gown jansam. Näme? Oo, da şükür gowlay. Ýatyrsa bilen dynç alýas altynjy gün. Okam ýok. Okaň dokmarsyň jo. Emre al. Doğum. Täzeden gelen Evrika. Doňýamy? Cenk kendini öz özüne karış bir ne yüz liraya ne doğum. Doňdum my? Ey İbat biz ama İyi Aktarada be Ýalňyş aýtýaň o agyrtdym zaryňgy diýýäň. Bir zatlara diýýäň ondan da. Haýat diýýä. Haýat извиняюсь Vasok. Men seni çykarmasam bolanok. Sen fake account. Bir zat diýenok. Ejensiken bir zat diýse de ony. Hey, hiç kaharım ben ok değilim kaharım ben özümden diyor. Alo. E doňýar ya. Indi doňýamy? Ruslan mı? Hı. Gowmy sen? Aa, e düýnde ne düzen gokma bu da. Oýun etýän zat diýen bolup bärden bolaýmasyn aşany saýtda. Ýazyňa koý üç Ýok, üç üçüsini açmadyň ha. Ha. Käwagt indi bu diýip Ne, beýdeme bir. nemem ondan? O efiriň ejeňizki detsk banýasy çortlar däldi. Ýöne barlaý basýok basýok dost dost diýip tirkeşip pizzet erkege zat diýip çyzykdan geçip şutka edip börerlaý. Ejeň aýdaý Begada Emrada duhuňyz çatsa diý lýuboý wremada adynadyn görübilýä diý kim bilenem diý. Kim olar bile. Diňle sizler şol ikisini. E, Emre. Eşdenok. May men Emre. Ha ha Ahmet. Aleyküm selam canıma kardeşim. Hassa. Kim aýa dost? Ye Dost. boş ver o killa. Dost, o dost oglan kim aý? Ahmet gel aýa men urjak bolýan. E, Ahmet Meni urýarlar. gowmy sen? Hmm. Näme täzelik? Ey täzelik ýok, şo okuw näme? Gutarmadyň näçinji kurs sen ikimi? Ih, ýaňy geldim ha. Wiý sen gulluga gitdiň ara. Eýwa nälik boldy durun. Men geç şol gün Begada çykarýar. Sen özümden geçdim diýme. Men özümden geçdim şu an. Bu nireden çykdy indi? E, şu tarapdan gelýär o şu. Ine, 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 ine. Dur men şuny goýaýyn o. Gel Evrika senem. Ey, gowurşýanlar ha kän dost. Seret. Şu taý nirede bar? Ana, kagyz nirede geçýär? A bulaşyk nirede aýdasyn? Be, gaýygymy. Otur sen bulaşdyrma, düzmeýäň diýen. Gyz prikol tutup otyr, gowurşýan diýýän bol oglan. Sonra bizde kapak koýdy. Haýda. Dale otur sen bulaşdyrmasaň düzmeýän. Sola dogry. Goýaman agzyňy. Agzyň üstüne şepele konduram alama. Ötgene etmek. Özüň bilesen. Ha, so. E, pardon, sona diýýän, sona diýip. O oglan, oglan ho men diýär ha. Sona tapardy. Ha? Oglan ho men diýär. Bada. Klasdaşym. Ýok, o däl oglan. Gazak tutdaş.